Ağa, bir halamayan zadım aytjak. Ayal maşgalalardan öz jynsandan. İçimizde baş olur ýalyk, gyzgenler hemmesi beýle däl. Erkege süýkenmäňge, erkeň üstüne atalamaň. Şol öýlenen bolsun, söýgülsi bolsun, şoň başy boş bolaýsyn. Şoňa süýkenmäň. Utanazak bu erkeň üstüne süýkenmäne. Goý erkekliň özüne süýkenip laqassyn. Ýeriniň äri gyzyl. Şumat bir waka boldy da, şondan çekdim bizýjany. Üstüne böküp barýagy o. Zadyň mugd etdirjek bolup gelen erkege. Utananyň bir azyjyk ol biriniň äri gyzyl. Ya biriniň söýgülisi. Bar şol başy boş bolaýsyn goý. Şoň özü size laqassyn. Size laqatma. Men özüme lişni erkek kişi bolsam, şeýdip üstüme böküp laqatyp duran gyz bilen gurlaşjak ka. Şoň bilen gurlaşandan gidip agaç bilen gurlaşjak. Ýol bilen kol tutuşjak. Azagam goý, ýylyň äri, ýylyň söýgülisi ýaňazak goý. Astyşyp ýatyrsyňyz goý. Süýkenşip, erkeň üstüne böküp, erkeň özüne üstüne atalap. Ol waxa gyzyk tikip bolýar, aqlym sen dikdirip aldyňmy? Ha? Güljögmen bilemek, nerwim oýnap, söwüşjegmen bilemek diýen zadyňyz näme bir gyzyň kommentariýasyna aşagyna şunu ýaly aýtdylýarmy? Öz bir öýüňizde aýal maşgala gyzy gelin ýokmy? Bir gelinden gyzyň kommentariýasyna aşagyna şunu ýaly ýazylmada. Gyzyň akkaunty, köýnüň akkaunty sen näme işiň var? Şunu ýaly ýazmany bir adam utanar, ulykan adam özüm ýa suratlaryny çykar goýmalymy? Maskara edip barýaňyz öze bir 450 manatlyk köýnük şunu ýaly ýazmany utanaňyzakmy? Özüňden etikdir bar gör, barlap bereniň biri bolmaly. O wagtda tikip berýän bolsalar adamlar ne bileýinne? Hemmek diktirer giderdi. Hudaý saklasyn, tonşsuzy. Gorkadan bir 450 manatlyk köýnük şular ýaljak 850 manatlyk. Aňyr başy Leonnamyzam görňän buňa näme diýýäňiz? Oy, sana diňe onu näme diýmek galä bardy? Diňe öňe diýmek galä başga wariant ýok sana. Owa. Luboy atkel söýler ama bilýärmi? Owa. Misalyny plan kesip aty gelip bilse boldy maňa. Mesele da aýdym. Urşýarmysyň ony? Aýdym çykarmak meselede. Ne etdiň? Men adım mesele atarsyň? Meselede sana çykarmak boldy. Asy gel tikilden ne men adım? Çykarp berilýär. Han çykarda şu durunýanda. Ilham bolmaly sen ne? Sendal ýok, senendal. Senala bilen o ağlaya. Inne gelledle sana yalvarya. Onu biller ýaly näme sennemem. Gelledle azar berýän şolaglana. Gelledle künnüp yalvarýan bilemok. Dost asır gelli seni gutlaýynmy? Bilýän senini ýok bilemok. Dost seni mutunna inni bilemok. Dost asır gelli seni gutlaýa. Onu ağlap yalvarmasana. Erkek ol gorkmasana. Hiçtatdan bilemok. Ýok gorkmaly. Dalaw hiçtatdan ömürlük gelin ýok. Bilýän asır gelli özüňi ýokara gal. Inni galarsyň seni maglama. Inni yalvarýan inni gelerek. Senini duýaňok men alaýa. Sen halatur bugün alaýar. Yo inni alaýa. Inni alaýa. Yo bilen boluna aşır gelindi. Yalvarma hiç tadı ömürlük gelmesin bugünden. Yalvarıp gelen ok. Yalvarma hiç tadı yalvarma dime bolya düşünýän diýerler sana köp adamlar. Bilen ok. Özüň ýokara galsak ol peste düşme hiç tadı ömürlük. Senem yalvarma hiç tadı erkek ýaly özüňi saklajak bollaň. Ýene bilýäňa dost men maslahatym. Dost kitirek maslahat berýärler sana. Ýene sany düşünjek bol. Sen özüň alama. Özüňi kemsetme senin bilýäňa. Meni dalini senin alaýa. Yo gellede sen adyň bilemok. Yo gellede sen duýamak. Yo gellede senin unutma. Yo gellede ağlaýa meni dal. Bor bilen sen gadyryňy men gadyrly bolýaňy. Hemme gellende ýan ýatlaýan seni. Her gede güýjegini ýatamak. Inni men bilemok. Dost seni unutlaýar. Sen diýerler aldyryly. Senin görülen senin men bilemok. Ya salağlan bagdy bolýarlar. Dowam et. Salam, dowatnaşylar. Dün şeýle bir sowal bilen bir gyz TikTokda gördüm, bolýan ýanky şeýle soraw oklap otur.
Hasan'la diye durmuşa sıkmadık ya, sıkan gelin olsun. Övül sözler, ne hil sözlerle aydanla. Şol kıyı gelin, ne dendi, şoňa olan söýgüsi. Başka bar ha, has ürküp bar ya diýdim. Indi onu ol komentariyama yazıp, deyipdir o komentariya yazmak gerek ya, ben şunu nagta edip berden alalaşmam mı kalır? Şu Hasan'la şu gayet olsun, durmuşa sıkıyınsa dünyadaki en goy oğdan atları denet bilinir. Hasan'la durmuşa sıkıp bağlar savlandan son onun adı Keyvani ya da öydeki diyen adı sevgili sözlere münasip olur. Yankı övgül sözler dine özgülere geçiptiler. Sebebi durmuşun kanun şeyde. O doğru özü her kişi isteyenler sıkıladım, malmanadım, didiler, durmuşta men şu öylem bir heleyine 10 yalattır diyen men göremem, istemem, doğru. Allah Hasan'la gerek yok diyen olmam mümkün ama bağlara girmek. Sağ olun. Şu ölümde de, ananın men ölümde de, şu vicdanı yüzüme koyayım, şu hareketi etsem de, benim oğlan çağırma, önümden çıkan vidalar ve teynirler koyar onu. Küçücek oğlancıklara şpagadaştıryalan, ayaklarını cayırıp, ağladıp, uğladıp, ya olmasa var tahtalarını güplüdüp, ağladıp, ya önümden çıktı, ben de komentar yazdım şuna, ben ölümde de dedim, çağırım, şey etmeyen dedim. Kurban amarasında hemen bir boksör var, adını yanlış yanım olsam doğrulayım. Bir ece çağırsın boksa verecektik sonra ya olayım diye, 11 yaşayança diye oğlanı diye sport gerek gel diye, tutanmıştı diye, onun organı rastı diye. Ananın da şu organ olsun, neyem olsa şu olsun da, men şeyde sporda verip çağam, uğlatıp, o çağalan tak gelecekti, görmölüce gelecek kıyınçılıklar ba, şu şpagat durmuştu, şuna bokuna gerek olarım ben bilem o. Özünü korasa, bollu şol. Ananayım, şpagat durup, ayağını güplüdüp, urdurup, o çağa intek içi. O çağalar intek içi, o yaşa yeten oklar. Olan intek hakikaten organlar ösmeli. Ananın da şöyle yalan, yiban otu trenerlere var ha. Gurlasyon ama evrayadır, hayteden var 10 yıldır, bu yerlerde, uçma çağam futbola vereceğim. Futbola vereceğim. Ben çağam başka taraftan ösüreceğim. Sport özünü korasın, öz yalaklan yani şu yetik. Ben şpagadan gerek gel, ayağına güplüdüp, uruna gerek gel, satırın zayırlana gerek gel şol. Gerek gel şol. İş olur yalak var, gayretin de şol yalak, vizalarım koyma. Hasan bir yalak, sılaban yerini eceler çünkü. Anladın mı? Şu dünya çoğursa da var, ulega petozu tafir çağam şol yalak sporda ben vermeyen hiç açan. Hiç açan vermeyen. O koyup disiplini, ağzına sıçan yani disiplini, neyme disiplini var mı? En koy disiplini çağam terbiyesini seyretmeli. Böyle şu disiplini, neyme disiplini